saylanıp gelip yüreğe yelensin. Ken gitsin dedin mi? Yaddan çıkarman yüreği kazar, yanıma ken gelsin dedin mi? Hem öbürlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Dinlem etsen yüreğim minne yılların sindin. Nerede olsan da yanımda yani İdilep ey görürüm seni. Sana tarafta sevgimin yolu, senin onu daima beni. Emmi gözlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Dinlem etsen yüreğim minne deyip yılgaran senin. Emmi gözlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Dinlem etsen yüreğim minne deyip yılgaran senin. Sana düşüp öğrendim ben seni sevmeyi.
asmana. Gel gel bire uçar ey asmana. Feryat edip bana, söyle yol açmana. Gel uçar ey asmana. Söyle yol açmana. Maňa bir sen düşünýäňe, derde derman bolup bilýäňe, canyn beter seni söýýäne, senem şeýle onu bilýäne. Günüm ayym, owadan jam malayım. Günüm ayym, gülüm ayym, kucağımda yalanayım. Karaca karaca gözleri aşık ediyor beni. Çalaca yığır şey derler ediyor beni. Tüyü tuzağına düştüm, sana kendi araştım. Arzu ettim seni, arzu ettim seni. Günüm ayım, ovadan cam malayım. Günüm ayım, kucağımda yalanayım. Mehirlice yüzün nuri, yatlatır yadi bahari. Gözlerim zari, sen bollum ömrüme mani. Günüm ayım, ovadan cam malayım. Günüm ayım, gülüm ayım, kucağımda yalanayım. Karaca gözleri aşık ediyor beni. Çalaca yığır şey derler ediyor beni. Tüyü tuzağına düştüm, sana kendi araştım. Arzu ettim seni, arzu ettim seni. Günüm ayım, havadanca malayım. Günüm ayım, kucağımda yalanayım. Ovadan yaşlarımız üçün Muqam Gulmuradov devam ediyor. Sen menki, men senki, söýgüdüňki. Basma yerinki, ayım günüňki. Sen menki, men senki, söýgüdüňki. Basma yerinki, ayım günüňki. Yüreğimi her vermeminde, sen adın dilimde, sevgin yüreğimde. Sen düşmadık bolsaň bana, bolmaz hevesim yaşamana. Yür bile uçaly asmana. Sen menki, men senki, söýgüdüňki. Basma yerinki, ayım günüňki. Sen menki, men senki, söýgüdüňki.
karina. Gülüyorum anana katuna katuna, bir sözünü geçiriyor du karina. Daha niye vermedin ağzının payını, vermiyorsun. Ula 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 sen bu kadar bile etmiyorsun. Ula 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 sen bu kadar bile etmiyorsun. Ne oldu sana, ne oldu beyle, ne oldu sana, ne oldu beyle. Nerede eski taş fırın erkeği, bir anda oldu fırın erkeği. Ne oldu sana, ne oldu beyle, ne oldu sana, ne oldu beyle. Nerede eski taş fırın erkeği, bir anda oldu fırın erkeği. Doktori, iller görüyor mu? İlleri yok kurdu. Gülüyorum anana katula katula, bir sözünü geçireme du karina. Gülüyorum anana katula katula, bir sözünü geçireme du karina. Daha niye vermedin ağzının payını, vermiyorsun. Ula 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 sen bu kadar bile etmiyorsun. Ula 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 sen bu kadar bile etmiyorsun. Ne oldu sana, ne oldu beyle, ne oldu sana, ne oldu beyle. Nerede eski taş fırın erkeği, bir anda oldu fırın erkeği. Ne oldu sana, ne oldu beyle, ne oldu sana, ne oldu beyle. Nerede eski taş fırın erkeği, bir anda oldu fırın erkeği.
Assalamu alaykum ediz adamları, hormatly mehmanlar hemmeňizi şu günkü ajaýyp toýlugyna hoş gördük. Garassız baky bir tarap Türkmenistan ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlary besenýär. Anha şu günkü hemme tarapyndan çäksiz süýlenýän uly hormata münasip bolan hormatly Qaqaýewlaryň agdy bir maşgalatyna hormatlanýan Qaqşagymyzyň miwe gelenjemizden dowlatly ojagyna maşgalanyň göz guwanjy söýgüli prezidenti Serdar bilen ýanglaň durmuş toýy bagy toýlanýar. Davaral toýmyda gatnaşýan akly mehmanlarymyza hoş geliňiz, sapa geliňiz diýäsini. Bir näme soňrak ýaşlar biziň aramyzda garşy alynar, oňa çeli mehmanlarymyzdan dol ýagdaýda jemlenşerler. Ana şonu biz toy eýeleriniň özlerine şol sany toýuň hormatlanýan ýaş ullaryna nowotun geçirer. Toýuň hormaty ýaş ullar hem şu mümkin ajaýyp dabaramyzda öz boluşly badarga bererler. Eýem häzirden toýuň alyp barçy ediz adamlary, hormatly mehmanlar hemmeňize hoş geliňiz, sapa geliňiz diýäs. Öňüňizde goýulan näder nigmatlardan gatar kan iýip oturmaňyzy sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Ýürüýte kejebe toy hyzmatlary siziň hyzmatyňyzda. Mehriban ýeşleri ediz adamlary, şu mümkin dabaramyzyň sebäpkärleri Serdar bilen ýangla biziň hemmämiziň ýüreklerimizi, kalplarymyzda iň gowy arzuwlar besenýär. Elbetde biziň ýaşlarymyzyň bagtynyň açyk bolmagyny tüýsüremizden arzuw edýäs. Goý owadan ýaşlarymyz şeýle ajaýyp diýarmyzda iň bagtly maşgalanyň biri bolmagyny tüýsürekden arzuw edýäs. Şol sana ediz adamlary, mehriban ýeşleri, şu mümkin ajaýyp toýmyzda aýratyn belläp geçmeli bir zat bar, olamasa arka dağlı diyarda toylaryň toyu ulaşýanlygy şeýle ajaýyp döwürde, erkinlikde, bolçulukda şeýle owadan toy mekanlaryna ajaýyp toylary toýlamana döredip berýän ähli mümkinçilikleri üçin Qahraman arka dağly Hacı Serdarymyzyň janlary sag bolsun, il ýurt babatyna alyp barýan işleri elmidama urawaz alsyn. Mehriban ýeşleri, ediz adamlary, şu mümkin ajaýyp dawaramyzyň dowamyna vilayatda iň naýbasy video aparatlarymyzyň biri Pena video studiosy şu mümkin ajaýyp toýmyzy ýadyga geçirip dur. Toýuň dowamyna bolsa meşhur aýdymçymyz Geldimrat Gulmuradow, Muqam Aýdymsa topory. Elbetde şu mümkin toýuň dowamyna öz ajaýyp aýdymlary bilen diňe siziň hyzmatyňyzda. Şol sana dabaramyzyň ajaýyp purzatlaryny, owadan purzatlaryny özüniň owadan foto suratlary bilen bezejek hem meşhur berdi foto elbetde siziň hyzmatyňyzda. Ondan mehribanlary, dabaramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşlarymyz biziň aramyzda gelýänçe dabaramyzy meşhur aýdymçymyz Muqam Gulmuradow söýgü temasyndan söýgü aýdymlary bilen dowam edýär. Diňleň, lezzat alyň, işdalaryňyzy, şähtiňizi açyk bolsun. Gödel dünya, göz yaşlara boğulma. Eşit gönlüm ayna yari dögülme. Başımdaki çüven baktım soğulma. Kakam yaşap yerse yaltı dünyada. Yıkı koymaz ardığını dillere. Kamla vaktim medet verir güllere. Müdürenemde başımı dik kallara. Kakam yaşap yerse yaltı dünyada. Hasratından korkuyum yoktur durmuşum. Kakam yaşap yerse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmak hiç bağıt kuşum. Kakam yaşap yerse yaltı dünyada. Hasratından korkuyum yoktur durmuşum. Kakam yaşap yerse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmak hiç bağıt kuşum. Kakam yaşap yerse yaltı dünyada.
Bilim ol, bana burada da uyya. Her 5 minuttan seni barasım gelye. Vah barasım gelye. Sana burada diyesim gelye. Başka hiç zat gerek de bana sen bolsan bol ya. Yağdayların nefili, günne bolyan terkili. Seni vursun bana bir fili, tutma diyelim hiçbir. Yağdayların nefili, günne bolyan terkili. Seni vursun bana bir fili, tutma diyelim hiçbir. Çıkayım ben geçip gitmeyden. Wow. Bilmedik fren bolup içim yapmaydan. Barasım gelye, sana bir dat diyesim gelye. Başka hiç zat gerekten bana sen bolsun bul ya. Yağdayların nefili, günne bolyan terkili. Seni vursun bana bir fili, tutma diyelim hiçbir. Yağdayların nefili, günne bolyan terkili. Seni vursun bana bir fili, tutma diyelim hiçbiri.
Mehriban ilesiri edidi adamlara ene dabaramıdan sebep kayarlarını ulu dabara bilen, ulu şovhun bilen öz aramıda toyhanamızın törünü özünün münasip ornuna çağırıyaz. Hadırı Qarasılyan pursatlarım gelip yeti elbette dabaramıdan sebep kayarları bir münasip yaşlarımızı Serdar bilen yanılık hem şumunki acayip dabaramıza övüşkün atıp gelirleri elbette bizim hemen yerimizden turup ulu dabara bilen, ulu şovhun bilen el çarpıp yaşlarımızı qarşılayaz. Ovadan yaşlarımızı bağıtlı bolsun. Köp sağ olsun aydiyaz, köp sağ olun. Yaşlarımızı qarşılanan mehriban mehmanlara köp sağ olsun aydiyaz, köp sağ olun. Yine mehriban ilesiri edidi adamları qarşılayan pursatlarımızdan gelip yeti, elbette davaramızın sebep kayarları bir münasip yaşlarımızı Serdar bilen yanılık hem şumunki
Acayip dabaramıda övüşkün atıp geldi. Ne pursatdan peydalanıp dabaramıdan sebäpkärleri Serdar bilen ýaňla biziň hemmämiziň yüreklerimizi, kalplarymyzdan joşup çykýan iň gowy, iň süýjar dulary dabaramyzyň şopurdadyny gönlün öňe mehriban ýaşyrmyzyň şanyna ýolaymak galýa. Serdar dostum alýan geliniň aýagy düşsün. Allahan goş-goş ogullarymyz bolsun, gözel-gözel gyýlaryňyz bolsun. Diňe bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň, owadan durmuşyň, owadan günlerini, owadan söýgü bilen, owadan ýaşamaňyzy beýik bir bardan biz elbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Şuňa sen näçe ardy baýsagam az, şonuň üçin gepi uzaltyp durmaň hajat ýok. Şuňky Qur'an durmuş toýuňyzyň binýady berkden bolsun. Allaha näme durmuşyň süýjügülere mar, ajygülere mar durmuşyň, ajygülleri başyňa da düşär ýene-de hiç açan ruhdan düşmeler elmidama birek söyüp silap yaşamanı basarmalı. Mehriban ileşleri ediz adamlar dabaramıdan başına da bellap geçtik. Yaşları bizim aramızda qarşılandan sonra toy eýeleriniň adından dabaramıda öz boluşly badalygy berilir deyip elbette şeýle ajaýyp owadan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Ene dabaramyza gatnaşýan ähli mehmanlarymyza hoş geliňiz, sapa geliňiz deyip öz boluşly badalygy bermek üçin umuman aýdyna şuňky ajaýyp toýmyzy resmi taýdan açyk dep aglan etmek üçin feýlegden, sarpadan ýükleri ýetip hormatly maksat agymyzy sahnamyza çagyrýas. Mümkin bolsa sahnamyza gelip mehriban ýaşlarymyza bir gowy ardy ýolap dabaramyzy resmi taýdan açyk dep aglan edýäň dep haýyş edýäs. Maksat agy hoş gördük, toýlarym gutly bolsun. Başsyna. Sağ olun. Assalamu alaikum hormatly mehmanlar. Şu günne kakşam mewelecem. Toy tutpati toylar toylaşsın. Serdar inim şu günden başlap gelinimiz olacak. Yaňyl toyuňyzy kızgın gutlaýan, sağlık, salamatlyk, azyberçilik dileýän. Allahan öňü öskütgeýsiňiz. Azyberçiligiňizi bergey, döwletiňizi bergey. Näme ýurdumyzda elmidam toy bolsun, ilimiz awadan, ýurdumyz parahat bolgay. Toyum açyk dip yglan edýän, gowy geçiriň toy geldi. Senem gowja aýdymlaryňdan gow aýdymlar aýdyp gow geçiriň. Geldi. 3-4 san gow ýygyşyp goýan aýdymlaryňdan goýýar. Kösa bolsun aýdýas, kösa bolan maksat aga. Aydın ardularınızda, yaxşı niyetlerinizde bizden koşulyan halda şeýle ajaýyp toýlaryň her bir asta halal türkmen ojaqlaryna ýygy-ýygydan ýar bolmaklygyny tüýsüramydan ardy edýäs we Serdar dostumyzdan geliniň ýüzüne açmak däbini ýerine ýetiräýän diýip haýyş edýäs. Mümkin bolsa uly dabara bilen, uly şowgun bilen ajaýyp saýlaryň astyna Serdar geliniň ýüzüne açmak däbini ýerine ýetirýär. Şowgunrak el çarpýas mehriban ýaşlarymyzyň şanyna. Bir el çarpaýlyň mümkin bolsa elbetde şeýle toýly günü dabaramyzyň ilkinji gowy habarlary elbetde Serdarjan geliniň ýüzüne açmak däbini ýerine ýetirdi. Serdar dostum bagtly bol, bagtly ýaşaň. Elmidama şeýle ajaýyp diýarymyzda, asuda asmanymyzda gahryman arkadamyzyň, arkadagly Hacı Serdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle ajaýyp döwrüne iň bagtly maşgalanyň biri bolmagyny beýik biri bardan biz elbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Şonu geliniňe malip münasip ornuňyzda oturmagy ruhsat berýäs. Oturuň, ornaşaýaň. Mehriban ileşleri ediz adamlary hemmämide ma'lum bolýaly dabaramyzdan resmi taýdan açyk dep aglan edildi. Öňüňizde goýulan näde nagmatlardan gatar kany üç oturmaňyzy sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Ýürüýte KJB toy hyzmatlary sizin hyzmatyňyzda, işçiläriňizde, şahtyňyzda açyk bolsun. Biz bolsa dabaramyzy owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Häzir sahnamyzda ýigdiň dostuny, geliniň mehriban jorasyny çagyrýas. Mümkin bolsa sahnamyza gelip öz ýürek arzuwlaryňyzy gönlüň öňe mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolaýsaň diýip haýyş edýäs. Hormatly nikah şaýatlary, ýigdiň dosty, geliniň mehriban boýdaşy sahnamyza gelýäňiz, ondan sonra
iň owadan ardawlary ýürüýte ýaşyryň şana ýolaýas. Hoş gördük. Başdyna. Ýaňyljan Joram, Serdar bilen bir ömür bagtly ýaşaň. Öýüňize diňe toý dik geleli. Serdardan zor, ýaňyl bilen bagtly ýaşaň. Bir ömür bagtly bolan Allah'tan. Toýly günleriň köp bolsun. Bizem şol toýly günleriň elime dama şaýady bolan. Doglagyň mutlu bolsun, uzak ýaşaň. Köp sağ bolsun aýdýas, köp sağ bolan. Elkenze gowardylar ýürüýte mehriban ýaşlarymyzyň şana ýolany ne elkenze toý sowgatlarym ýürüýte ýigdiň dosty gelne mehriban boýdasy ýaşlarymyzyň osurýa. Köp sağ bolsun aýdýas, köp sağ bolan. Ýigdiň dosty gelne mehriban boýdasy köp sağ bolan. Aýdan ardugyňyz hasyr bolsun. Ene elkenze ardulara ýoladyňyz, elkenze toý suratlara düşýäs. Elbetde elkenze toý suratlary ýürüýte ýigdiň dosty gelne mehriban boýdasy dördümiz bilelikde ýadygar toý suraty düşýäs. Elbetde şuwunky ajaýyp toýdan ýadygar bolup galar ýaly ýürüýte berdi foto studiosy siziň hyzmatyňyzda. Ýigdiň dosty sebäp kalan ýanyna geçip surata düşýäs, mümkin bolsa. Ene mehriban ilesiri ediz adamlar häzir ýürüýte ýaşlarymyzyň şanyna bir gowy aýdym ýanglanýa. Bu aýdymam biziň meşhur aýdymçymyz Muqam Gulmuradow ýerine ýetirýär. Elbetde şeýle ýanglanjak. Söýgü mukamynyň aslynda owadan ýaşlarymyzy waz tansyna, söýgü tansyna çagyrýas. Ýaşlarymyzy waz tansyna çykanda ähli klasaşlara, kärdeşlere, kursdaşlara, ähli garyndaşlara hememiz ýaşlarymyň taşyna geçýäs. El çarpyp owadan ýaşlary bollatyrýas. Ýürüýte owadan ýaşlarymyz üçin Muqam Gulmuradow dowam edýär. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gıvasma yerinki, ayım günüňki. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gıvasma yerinki, ayım günüňki. Yüreğimi her verdiminde, sen adın dilimde, vaf söýgüň yüreğimde. Sen düşmadyk bolsaň maňa, bolmaz hewesim ýaşamana. Ýür bile uçaly asmana. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gıvasma yerinki, ayım günüňki. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gıvasma yerinki, ayım günüňki. Şuwunky davaramyzyň sebäpkädir owadan ýaşlarymyzyň toý rolikleri elbetde ol ekranlarda tomaş etdiler mehribanlara. Olmaz hewesim ýaşamana. Ýür bile uçaly asmana. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gıvasma yerinki, ayım günüňki. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gıvasma yerinki, ayım günüňki. Men senki. Şow hunrak el çarpýas, mehriban ýaşlarymyň şanyna. Owadan ýaşlarymyz bagtly bolsun. Ýürüýte ýaşlarymyň şanyna Muqam Gulmuradow owalyň beletler beletýanasy. Sağ bolan.
çäksiz minnetdarsymyzy bildirýäs. Elbetde Mähriban ilesere şunuky Serdar bilen ýanglyň toy roli kliplerini elbetde ul ekranlarda tomoşa edip bilerdiňiz. Kötäwazyn aýdýas. Owadan ýaşyrymyzy gollan Mähriban dost ýarlary, ähli garnaşlary kötäwalaň. Janyňyz sag bolsun. Ine agdy bir maşgalanyň adyndan döwletli hojaň adyndan ýürüýte ýaşyrymyza bir gowy süýjardawlar ýollamak üçin şeýlekem ýaşyrymyza niýetlenen nikah ýüklerini gowşurmak üçin Serdaryň Mähriban jigisi Leylini ulu hormat bilen sahnamyza çagyrýas. Mümkin bolsa tabaramyzyň şeýle owadan purzatlaryna sahnamyza gelip öz ýürek arzuwlaryňyzy Mähriban ýaşyrymyzyň şanyna ýolaýaňyz. Ondan soňra agdy bir maşgalanyň adyndan ýürüýte ýaşyrymyza niýetlenen nikah ýüklerini gowşuraýsyň diýip paş edýäs. Hoş gördük. Başlygyny. Ağam Serdar, gelnejim ýaňyl bir ömürsize iň bagtly durmuş arzu edýän öýümize aýaň düşsün. Elmydam öýümize toý bolsun. Sag bolun. Kötäwazyn aýdýas, kötäwalaň iň gowy, iň süýjardawlar ýollaryny Mähriban ýaşyrymyza ine agdy bir maşgalanyň adyndan ýürüýte nikah ýükleri gowşurýar. Nikah ýükleri Kahraman arkadamyzyň arka dagly Hazy Serdarymyzyň şeýle ajaýyp döwrüni ýene bir täze maşgalanyň şaýady bolýas. Owadan ýaşyrymyz birege nikah ýükleri dagşýar. Elbetde nikah ýükleri mutlu bolsun. Mähriban ilesere ediz adamlara Türkmen toyunna el çarpmagam bir toyun däw bolgaly mümkin bolsa owadan ýaşyrymyň şanyna bir el çarpýasmy? Şowkunrak el çarpýas. Elbetde şeýle toýlugyny ýene bir täze maşgalanyň şaýady bolduk. Serdar dostum nikah ýükleri gutly bolsun. Gül ömrüňni elgenjete we iň soňky bolsun diýip arzu edýäs. Bagtly bol, bagtly ýaşa. Ine ajaýyp tabaramyzy ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäs. Häzir sahnamyzyň merkezinde Serdaryň klassdaşlaryny görmek isleýäs. Mümkin bolsa şeýle toýlugyny ähli klassdaşlary, klassdaş oglonlary, klassdaş gyýlary hemmämiz sahnamyzda jem bolýas we biragdan şunuky tabaramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşyrymyza iň gowy arzuwlar ýolaýas. Mümkin bolsa hormatly klassdaşlar gelaýyn. Ähli klassdaşlary, klassdaş oglonlary, klassdaş gyýlary gelme taş edýäs. Şeýle bir tid geçýär, günlerdir hetde. Ummanyna ýüzüp ýörkäk ýaşygyň edil dünýalydy üýşüp mektepde sanal ýani gündelikde bäşigiň. Edil dünýalydy soňky jan güni. Birek-biremizi gowşuryp güli, hoşşaşarmyz hem çygyzaran gözleri. Arzuw aýdanlarymyzy ýaňýalydy. Hormatly klassdaşlar sahnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Mümkin bolsa klassdaşlar gelýäs. Ähli klassdaşlar. Hemmämiz sahnamyza gelýäs. Sahnamyza gelmeli we iň owadan arzuwlary tabaramyzyň sebäpkärleriniň şanyna ýolaýas. Mümkin bolsa klassdaşlar gelýär. Hormatly klassdaşlar, hoş gördük. Gelmeli klassdaşlar. Barmy klassdaşlar? Hoş gördük hemmäňizi. Şunuky ajaýyp toýdy. Häzir ajaýyp arzuwlary elbetde siziň bilen dowam edýäs. Başlygyny. Serdar klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol, beýle klassdaşyň adyny gutly. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Bagtly bol. Kötäwazyn aýdýas, arzuw bilen hormatly klassdaşlar, ine
Hememiz cem olup Yasir'in yanına geçeceğiz. Acayip toy suratlara düşeceğiz. Elbette şumunki acayip toydan yadigar bolup kalır ýaly. Yürüytü berdi foto stüdyosu sizin hizmetinizde. Acayip toy suratlara. Tasavvurun edeceğiz. Ferman kılaftaşlara. Şeyle acayip toyların şayadı boldu. Kılaftaşlara. Demede meselesini tasavvur. Tasavvurun edeceğiz. Hani sahtnamıda Serdar'ın merhaban kursdaşlarını çağırıyaz. Mümkün olsa ähli kursdaşları hememiz sahtnamızın merkezine geliyaz ve iň owadan iň süýjar dowlary gönlün günü merhaban Yasir'imizin şanyna ýola aýsaňyz diýip paýş edýäs. Hormatly kursdaşlary sahtnamyza gelmeli. Toly günü şanyny senede ajaýyp arzuwlary elbette sizin bilen dowam edýäs. Dabaramyza gatnaşýan merhaban kursdaşlary gelaýyn. Mümkin bolsa hazır sahtnamyza gelýäňiz, ondan soňra öz ýürek arzuwlaryňyzy gönlün günü merhaban Yasir'imizin şanyna ýolaýaňyz. Ähli kursdaşlar gelaýyn. Şumunki ajaýyp toýdan ýadygaryk toy suraty düşmek unutmaň merhamanlara. Şumunki Serdar bilen ýaňylaň toýuny gaýtalap berip bolmaýa, emma gaýtalap tomaşat bolýa. Oňa da biziň meşhur video aparatorymyza Pena video studiosynyň selekem berdi foto studiosynyň berýän uly ýardamy bilen. Häzir kursdaşlar sahtnamyza gelmeli. Mümkin bolsa toýly günne ajaýyp arzuwlary siziň bilen dowam edýäs. Ähli kursdaşlar gelaýyn. Hemen hoş gördük. Ajaýyp toýda hoş gördük. Başdyny Serdar bagtly ol, bagtly ýaşa. Serdar bagtly ol, bagtly ýaşa. Serdarja bagtly ol. Serdar bagtly ol, bagtly ýaşa. Göjüň oýup. Serdar bagtly ol, bagtly ýaşa goşar. Serdar bagtly ol. Serdar bagtly ol. Serdar bagtly ol. Serdar bagtly ol, göjüň oýup. Serdar bagtly ol. Serdar bagtly ol. Serdar dost bagtly ol. Tasavvurun edýäs merhaban kursdaşlar. Aýdan arzuwuňyz hasyr bolsun. Ine hememiz Yasir'imiň ýanyna geçip ajaýyp toy suratlary düşýäs, ajaýyp toy sowgatlaryň bolýas. Tasavvurun merhaban kursdaşlar. Size ajaýyp toy suratlary bilen dowam edbermeli. Bizim sahnamyzda ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäs. Elbette hazır Serdar'ın merhaban kardeşlerden sahnamyza çağırýas. Mümkin bolsa hormatly kardeşler hemen sahnamyza çağırýas. Şumunki ajaýyp toýmyza gatnaşýan dabaramyzyň şeýle toýly günüň şaýady bolýan merhaban kardeşler sizem sahnamyza gelýäňiz iň owadan arzuwlary merhaban Yasir'imyzyň şanyna ýola aýsaňyz diýip paýş edýäs. Kardeşler gelaýyn, kardeşler. Kardeşlerle mezhaş edeceğiz. Mümkün olsa ähli bilim usaatları
mugallimleri tahtnamada gelmeli. Toylu günü iň obodun ardyglary siziň bilen dowam edýäs. Hoş gördük. Başsyny. Sağ olun. Miwe molim toyuňyz gutly bolsun. Toy täpgärleri size dünyadaky ahly gowluklary arzu edýär. Goý bagtyňyz bahar bägülleri ýaly açyk bolsun. Kaksağı miwe toyuňyz gutly bolsun. Geliniň ayagy düşsün, hyzmaty bersin. Serdarjan bagtly bolun. Geliniň ayagy düşüp hyzmaty bersin. Janyňyz sağ, ömrüňiz uzak bolsun. Altın asrımızın en bir bagtly ýaşlarynyň biri bolsun. Serdar ýaňyl bagtly bolun, görjeňiz gowy bolsun. Miwe molim geliniň ayagy düşsün, ýaşlar bagtly bolsun. Serdar ýaňyl bagtly bolun. Sağ olun. Hem okuwçymyz, hem kardeşim Serdar bagtly bol. Miwe molim kakşa tutup oturan toyuňyz gutly bolsun. Geliniň ayagy düşsün, kadam ýarasyn. Hemişe toy dip gatnaşmak mesip etsin hemmem. Serdar ýaňyl bagtly bolun, geliniň ayagy düşsün. Serdar ýaňyl bagtly bolun, miwe molim toyuňyz gutly bolsun. Miwe molim toyuňyz gutly bolsun. Serdar bagtly bol, geliniň ayagy düşsün. Serdar bagtly bol. Serdar bagtly bol, miwe molim toyuňyz gutly bolsun. Alkardım Serdar gelin bilen bagtly bol, miwe molim kakşa hyzmat bersin. Serdar'ın en bagtly bol, geliniň ayagy düşsün. Kardeşim Serjon bagtly bol. Seýen ýarym bilen uzak ömür arzu edýän. Kösa bolsun edýäs, mehriban kardeşler, aýdan ardy bolanyňyz hatyr bolsun. Ine hemmämiz jem bolup ýaşlar ajaýyp toy sowatlaryň oturýas. Ondan soňra ajaýyp toy suratlary, elbetde şu burky gaýtalanmajak günün ýadygar bolup galar ýaly. Kösa bolsun edýäs. Kösa bolun kardeşler, kösa bolsun edýäs. Şöyle Akıban arkadamızın tayetinde şöyle obodun diyarımızda hemen de işlerinde usulü kardı edeceğiz. Tasavvurunu edeceğiz. Tasavvurun. Çok sağ olun edeceğiz. Ine hormatlanan gudaly mehmanlarymyzam häzir ýaşlarymyza gowy ardy ýollar, ondan soňra ajaýyp dabaramyzy, ajaýyp tansaýdanlar tansalar bilen dowam ederiz. Häzir bolsa şu günki toýumyzyň iň hormatlanan ardyly mehmanlary, hormatly gudaly mehmanlary hemmämiz sahtnamyza gelip ýaşlar ardy ýolaýas, mümkin bolsa şeýle ajaýyp bir zotda toýly günni ajaýyp ardylary siziň bilen dowam edýäs. Ähli gudaly mehmanlar gelaýyn. Toýly günni ardylary ýürüýte ýaşlaryň şanyna garyndaşyga çyar bugünki maşgala toy dabara beslep bütün dünýäni maşgaladyr. Bu dünyada başkala ağlı birlik bolsun, şonun bünyadi. Hoş gördük, merhaba. Gudaly mehmanlara başsyny. Toğanım ýaňyl Serdar bilen bir ömür bagtly ýaşaň, hemişe etjemlere gülüp gelip gülüp git. Gowzatlar siz hemmäni arzu etjen. Serdar ýaňyl bagtly bol. Serdar ýaňyl bagtly bol, maşgalamyzyň adyna sowatmyza. Baldygym ýaňyl çam bagtly bol, bagtly ýaşaň.
Bagtly bolun. Yaňyljan Serdar bilen bagtly bol, nikaňyz ýeketäk bolsun. Ejekenjan bagtly bol. Yalcan nayda Serdar dayı bagtly bolun. Yalcan nayda bagtly bol Serdar dayı bilen. Yalcan nayda Serdar dayı bagtly bolun. Yalcan nayda Serdar dayı bagtly bolun. Kötü olsun aydyas, kötü olun. Akli Kudalı mehmanlar aydan ardı bulunğuz hasır bolsun öne. Yürüytü Kudalı mehmanlarımızda, merhaban yaşlarımızda acayip toysa oturga oturya. Bizim ovadan sağların atına karşılayaz. Basavalım. Akli Kudalı mehmanlara toyları kutlu olsun niyaz. Kudaları ayda qarınlaşsanız bilen elmide ama toyduyu qatnaşın. Osuran savvatdan adam toyunuza qaysana. Şeyle acayip toyların şayatı olmak. Siz kudaları hemen da mesir etsiniz. Canına sağ olsun. Yani sahtnamıza Bağtiyarlık Eyyam Oku Merkezi'nin müdürü Maşallah Badzakani şeyle hem ähli işgärlerini sahtnamıza çağırıyaz. Mümkün olsa hemen sahtnamıza gelip şeyle acayip fırsatı, acayip arzuları, mehriban yaşlarımızın şanını yolla aysanızı paylaş ediyaz. Hürmet bilen, bulu sarpa bilen sahtnamızın merkezine görmezsiniz. Mümkün olsa Bağtiyarlık Eyyam Oku Merkezi'nin ähli işgärleri hemen hoş gördük şuun acayip toydu. Baştuna. Salam, hormatly mehmanlar. Ana bugün Bagtyar Eyyam kollektivi üçin acayip fırsatlaryň biri. Bagtyar Eyyam kollektivine täze bir maşgaly döredi. Serdar mugalima durmuşda elmadama üstünlük arzu edýän elmadama yolları açık bolsun. Ähli Bagtyar Eyyam Oku Merkezlerinin kollektivinin adından tüýsürekden gutlaýaryn sağ olun. Serdar bagtly bol, durmuşda böljeň diýen gowluk bolsun. Üstünlük mudama hemen bolsun. Kardeşim Serdar, ayağımdan bagtly bol, elimden toyda qatnaşyn. Serdar bagtly bol. Serdar ýaňyl bagtly bolun. Kösa bolsun aýdýas, kösa bolun. Aýdan ardy bolňyz hasır bolsun öne. Hememiz ýaşlarymyza ajaýyp toý sowgatlaryňa oturýas. Ondan soňra ýadgar toý suratlary kösa bolun. Aýdan ardy bolňyz hasır bolsun. Oturýan sowgatlaryňyza şu mümkin ajaýyp toýdan ýadgar bolup galdy. Kösa bolsun aýdýas. Ene akban ilesleri ediz adamları acayip dabaramızı, acayip tan saydımlar, tan sağlar bilen devam ediyaz. Dabaramıza katnaşyan ähli mehmanları tans meydança, tansa çağırıyaz. Yürüytü sizin için meşhur aydımçıymadı. Geltimrat, Gulmuradov coşkun aydımlar bilen devam ediyar. Biz olsa hememiz coşup tans ediyaz. Payakılı. Serdarjan bagtly bol goşagarry. Takştay toylar gutlu bolsun. Atyňyz elmedama toy bolsun. Ha! Kulataslar gudolar, kurtoslar, hep mehmanlar tanışary. Yıllara bakıp atırdım damı
Yanşı dönelim seni gidiyorsun Kaşlarına kırpın oktur Yanşı dönelim seni gidiyorsun Kaç aydır benim öpedim hakkır Yanırdın aşkınla Türkmen güzeli Kaç aydır benim öpedim hakkır Yanırdın aşkınla Türkmen güzeli Türkmen güzeli Türkmen güzeli Yanırdın aşkınla Türkmen güzeli Türkmen güzeli Türkmen güzeli Yanırdın aşkınla Türkmen güzeli Yıllara bakıp hatırdım dahi Yanırdın aşkınla Türkmen güzeli Sağ Gözleri görüp bir biriye ay
alkışlar için. Dansımı devam ediyor.
Koysan oyna. Yanlışım sönmüşüm ellerinden, bitmişim tükenmişim gözlerinden. Mutlu oldum aşktan seninle, kayboldum gözlerinden. Uçurursun sen bu bedende. Elimdeyi bırakıp bir köşeye, yanmaya hazırım ben seninle ateşlerine. Bereketler. Ateş saniyesi. Devam et ya. Haysa.
Doktor Hüseyin. Dansımıza devam ediyor. Amerika. Yürüyüşe toy tutuyan gidimeden Doktor Hüseyin devam ediyor. Ananne reklama pauza. Hem zamada yerimizde spotriyas mehribanları. Kota vatan edeceğiz. Oynan tansların toyunda kaysın. Ne münasip ordumuzda spotriyas davaramızın ahırına şeyli toyumuzun şayadı olmağızı sizden ulu hürmet bilen xahiş edeceğiz. İstələriniz şəhətində açıq olsun mehribanlara yürütü şubun toyun davamını KCB toy hizmetleri dine sizin hizmetinizde. Kısa olun. Biz vasa acayip davaramızı, acayip arzular bilen devam edeceğiz. Hazır sahnamızda Serdar'ın ehli ağalarını, ehli gelineceleri, ehli ecekeleri, şeylekem ehli doğanlarını çağıracağız. Mümkün olsa şeyle toylu günü. Hememiz bir sahna cem olup, bırakızın şubunki davaramızın sebepkarları birbirine münasip yaşlarımızda Qovdan qovu ardı yolla aysanız dep xahiş edeceğiz. Şumunki toyumuza qatnaşan Serdar'ın ehli ağaları, ehli gelineceleri, doğanları, ehli ecekeleri kelime xahiş edeceğiz. Toylu günü acayip arzuları sizin bilen devam edeceğiz. Kelayım. Erkek doğan arkandaki qayanları, mehir paydan kemetmecek uyanları. Olar bağtın, baylığın utanç hayanları, qara özün sabatıdır doğanları. Biri ecen ilgir sonu yatlıdır, biri dədin dünyasını ətlidir, yasına yat tutup, toyun saat eder, bağıt payın doğasıdır doğanları. Ähli doğanları gelmez xahiş edeceğiz. Mümkün olsa ecekeleri, gelineceleri, ehli ağaları adımız ağdaldı, ağdalmadı deyip qatı vurup oturmalılar. Sahnamıza geliyorsunuz. Ondan sonra öz kalıbınızdan qaynap coşuyan en ovadan en tüycar duvları davaramızın şupurdudunu görünen günü mehriban yaşlarımızın şanına yollayanız. Geleyin. Hemen hoş gördük. Toylu günü, toyların mutlu olsun. Başlığını. Sağ olun. Doğancığım Serdar gelinimiz yanıl bağıtlı olun. Şun doğanım oyununa ulu kontoy ulu davara. Bunların hizmeti büyürsün, sağlık olsun, ağzı birçilik versin. Hemişe şöyle toy düyük gelin. Şu toya gelen akıl mihmallar siylak gelince. Bunları da sağ olsun aydiyen siylak geldi toy kuturdum kadiyamadım yönü sağ olsun aydiyen.
Doğuncum şu günem doğulunun. Şunu yalı bağıtlayasa hemise. Kadananını toya versin, göreceğiniz kovuluk olsun, söyleyeceğiniz perdent olsun. Dine toyda gülküde gelin. Sağ olun. Soğudum ma. Doğancığım Ferda, bağıtlı ol, gelin bile ağzı vesilini versin. Hiç kaçan minen atını bidiremesin. Doğulan günün bilen, göre yaşını versin. Doğancığım bağıtlı ol, elmilama bağıtlayasan, şöyle toy deyip geleyli ağam bilen geleceğime hizmetini versin. Doğulan günün kutlu olsun. İnniki suğullu oğul toyunu da gelmek netip ettin emmemdi. Toydum olsun da. Yertarcan, bağıtlı ol. Turmuş toyun kutlu olsun. Sağ olun. Serdar Yurcim, alan gelinimle bağıtlı ol. Geleceğime, kaynağıma hizmetini versin. Serdarcan bağıtlı ol, daimile daydama gelinin hizmeti versin. Kapsın elmi dama toy olsun, gülür yüzünüz solmasın. Allah'can şuraya elmi dama toy deyip geleyli. Nikil oğul toyluğuna, kız toyluğuna oğul daycan. Bağıtlı olun. Yeğenim Serdarcan bağıtlı ol, gelinimle. Esen hatından toyun kutlu. Serdar alan gelinimle bağıtlı ol, daima daydama hizmeti versin. Kakşağa miyo gelece, gelinin ayağı üstüne hizmet versin. Ağzı yer, bağıtlı maşgul olmağın arzu ediyen elmi dama toy dik geleyli öğüngüde. Kakşağa miyo gelece, toyunuz kutlu olsun. Doğunum Serdar, gelinimiz yanıl bağıtlı olun. Şuraya toy dik geleyli. Çiğim Serdar bağıtlı ol, gelinin ayağı üstüne. Kakştayı, mivedayda toyunuz kutlu olsun. Serdar bağıtlı ol. Sana 5 kedek 27 yaş arzu ediyen yine. Ağam Serdar, alan gelinimle bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Yaşınım uzun olsun, bağıtlı ol. Geleceğim mi? Olya sağ olun. Kakış, mive toyunuz kutlu olsun. Serdarcan şuun toy tutuvatir, toyun kutlu olsun. Gelinin ayağı düştün hudayım, hizmeti versin. En bir bağıtlı, devletli gelin biri olsun. Ağam Serdar, şuna maşa gelinimiz olacak yanıl, bağıtlı olun, dağlanının ulan tüysürümden kutlayan, Allah'can şu oğudurluğunu deyal, durmuşunu da oğudan olsun. Ben bozdum. Serdar, yanıl bağıtlı olun. Yeğenim kakşan, gelinimiz mive, toyunuz kutlu olsun. Serdar'dan yanıl gelinlerin bağıtlı ol. Hemişe bağıtlı yaşa. Hiç saçan bedevatınız bidiremesin, bağıtınız daş yaşın. Gelin öğüne, gelin, ayağın düşsün, hizmetin versin. Devletli, ırskalli, bereket getir. Hemişe güler yüzlenen hizmette ol. Kakşegel, mive gelin, toyun kutlu olsun. Gelin ayağı düşsün, hizmeti versin. Hemişe minenatı, bağıt bağlarını bidiremesin. Ağam Aras. Sağ olun. Hemen kalkış. Mive gelin ayağı düşsün, hizmeti versin. Yaşta bağıtlı olun. Serdar'ın bağıtlı ol. En bahtiyar yaştan biri olun. Tamam. İnime. Gepli. Serdarcan'ın koşulunun koşuğarı. Ağama geleceğimin hizmetini versin. Önü öz. Bağıl yal açılın. Yaşınım uzun olsun. Koşulunun koşuğarı. Göreğinin yaşını versin. Sağ olun. Ağa gelece bağıtlı ol. Serdar'ın ötüllüğün adından, öz adımdan yeni urgazak kızım kutluyor. Ağaylar, ecekeler gelecekler. Dayzalı koy. Arzular etti. Arzuğunu et. İnniki şükürler ağam bilen geleceğim böğenip sizlerden artık görmek beyg Allah müyesser etsin. Madikler sağ ol. Şurada Serdar'ın mehriban yeğeni meşhur aydımçıyımız geldim Kulmurat Famadır. İn ovadan ardılar yolu ya mehriban yaşlarımda bastını.
Serdar dahi bagtly bol. Goşa garra. Gelen ayağı düştün. Kakış daimlan kapısında elmidama toy olsun. Toyda katnaşaly. Hemeňiň gapyňyzda toy olsun. Sağ olun. Yaşyňa mudyum olsun. Köp sağ olsun aýdýas, köp sağ olun. Bamy gutlamaly. Hazır kakşamda miwelejim aýratyn çagryas. Oňa seli aja toy tawatyr gowsuraly. Bolmy ardy butajaklara. Onu ähli ağa doganlary mehriban ýaşlarymyza ajaýyp toy tawatyr gowsurýa. Elbette şeýle toýlugy neke Mehmetjem bolup ýaşlara ajaýyp toy tawatyr gowsurýas. Ardy bu ýollar mehriban ağalary, hormatly gelnejeleri, ejekeleri, mehriban doganlary, ýörüte şumunky dawaramyzyň sebäpkärleri Serdar bilen ýaňly ajaýyp toý tawatyr gowsurýa, toý serfaýdalaryňyzdan nesip etsin, toýuňyza gaýsyna siziň hem agdy bir maşgalaňyzda şeýle ajaýyp toýlary toýlamak bagty meýesir etsin. Ine hemmämiz jem bolup ýadgar toý suraty düşýäs. Hemmämiz jem bolýas. Toy surata düşýäs. Elbette şumunky ajaýyp toýdan ýadgar bolup galar ýaly. Şeýle ajaýyp toy suratlaryň içinde elbette ähli ağa doganlar bar. Sağ olun. Kakşamyzam, miwelejimizam ajaýyp toy suratlaryna elbette toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagty bolsun, sağ olun aýdýas. Sağ olun. Ine sahnamyza Serdaryň ähli daýdalary, ähli ýegenleri, ähli çykanlary sizem çagryas. Mümkin bolsa şeýle toýly günü hemmämiz sahnamyza jem bolup biragazdan şumunky dabaramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşlarymyza gowdan gowy ardy ýolaýas. Mümkin bolsa tutyan toýlaryňyz gutly bolsun. Toýlar toýlaşsyny elbette häzir ähli Qaqaýewlaryň agdy bir maşgalaty bolup jem bolup ýadgar toý suratlary düşýär. Elbette şunuňky gaýtalanmajak ajaýyp toýdan ýadgar bolup galar ýaly. Sağ olun, sanaň sağ bolsun. Ene dawaramyza gatnaşýan ähli daýdalary, hormatly ýegenleri, mehriban çykanlary hemme sahnamyza çagryas. Toýly günü şany senede hemmämiz sahnamyza jem bolup Serdar bilen ýaňly gowdan gowy ardy ýolaýas. Hormatly daýdalary, hormatly ýegenleri, mehriban çykanlary gelme taş edýäs. Mümkin bolsa toýly günü şany senede ajaýyp ardylary siziň bilen dowam edýäs. Gelaýym. Barmy ardy bolajak daýdalary, ýegenleri, hormatly çykanlar gelaýym. Onda sahnamyza Serdaryň ýüregine ýaqyn insanlary mehriban enatasyny ul hormat bilen sahnamyza çagryas. Mümkin bolsa Qaqşaga miweleje bir sahnamyza gelseňiz öz ýürek arzuwlaryňyzy mehriban perzentleriňiziň şanyna ýollap ak pata beraýsyňyz diýip paş edýäs. Mümkin bolsa Qaqşaga miweleje toýly günü sahnamyzyň merkezi toy mikrofon size garaşýar. Sahnamyza gelýäňiz ondan soňra öz mehriban perzentleriňize ak pata beraýsyňyz diýip paş edýäs. Eje ýüregdek ýürek tapylmaz. Ejeleň ýüregi gülden näzikdir. Ejeleň hiç erbet arzuwy bolmaz. Arzuwy abadlyk hemde saglykdyr. Bagşy joşa gelse dörödür bir saz, şahir joşa gelse dörödür destan. Emma eje ýüregdek ýürek tapylmaz. Ejeleri öz kalbyndan dörödýär insany. Qaqşa toýlar gutly bolsun. Başsyna
Sağ olun qadırlı mehmanlar. İşten açık olsun. Oğlum Serdar, yanında oluşun ömürlük yanı camilen bir ömür bağıtlı yaşamak dilek ediyen. Canınız sağ görüşünüz qoğurq olsun. Sizin bağıtlı oğlum bak nehiyet kıymen qalan ömürde. Yaşınımız ok olsun. Hormatly mehmanlar, hemmäňiň iştäňiz açyk bolsun. Şu biri seýlap, hormatlap, şu toýa dawara hemmämiz agdyberje ýaşap, bile gatnaşmak nesip etsin. Serdar oglum durmuş toýuň bagtly günüň bilen gutlaýan, ýaşyň uzyn bolsun, doglaňyň bilen ýene bir gede gutlaýan, gelin ýaňyň bilen bagtly bol. Şu maşgalamyzdan tama agdyber ýaşamak hemmämize nesip etsin Allah'tan. Serdarcan çekin bağlı ol, yaşın uzak olsun, güler yılın solmasın, en pes günüşün yalak olsun. Allah'can bir ömür bağlı olun. Eceme kakama hizmetinizi versin. Oğlum yaşlar sizi uzak olsun, sizin bağlınıza koyup uzak yaşatırlar. Serdar bağlı ol, yaşına mudayım olsun, bağlı yaşa. Ağamcan bağlı ol. Doğulanın mutlu olsun. Gelince bilen bir ömür bile yaşan, bağıtlı yaşan. Sağ olun. Serdar dayı yanıldaydı bağıtlı olun. Serdar dayı uzak yaşa. Serdar bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Çok onrak el çarpyas mı? Ay sağ ol. Ne? Tadı düşen gelin tarafından elbette merhaban qaynanasına, qaynatasına elkinci gelin salamını kabul edeceğiz. Mümkün olsa elkinci gelin salamı bizim durmazdan el çarpıp qollap duruyaz. Gelin salamı kutlu olsun. Toylar kutlu olsun. Toyunuzun devam olsun. Nasab olsun ediyasın ne? Serdar öz gelinin bilen mehriban eceme, mehriban dädeme acayip toy serpaylaryny gowturjak diye mümkin bolsa acayip toy serpayları durmadan el sarpıp qollap durýas. Elbette toylar kutlu bolsun. Agdyber maşgalaňyzda, dowlatda gapyňyzda mundan melakem toyuňyzyň dowam bolsun. Kota wazan ayacağız. Kota wazan. Ataşan kota wazan. Kota wazan. Ne? Acayip arzulara mevlunu ak patada verildi. Ne hemen cem olup yadigar toy surada düşýäs. Elbette acayip toydan yadigar bolup galar ýaly acayip toy suratlary agdy bir maşgala bolup düşýäs. Toylar gutly bolsun. Biz bolsa acayip dabaramyzy, acayip tansaýdanlar, tansalar bilen dowam edýäs. Dabaramyza gatnaşan akly klassdaşlary, kursdaşlary, kärdaşlary, gudaly mehmanlary, agaýyn garyndaşlary, agdy bir owadoşlary hemeňizi tansa çagyrýas. Ýörüýtü siziň üçin meşgul aýdymçymyz estrada ýyldyz Muqam Gulmuradov dowam edýär. Tansa edýäs. Assalamu alaykum aziz mehmanlar. Hemejelerin istalanyň açyk bolsun. Serdarjan brat bagtly ol, bagtly ýaşa. Agdyber ýaşaň, odan ýaşaň. Toýa gelen ähli mehmanlaryň tansy çagyrýan. Aýratynam Baýljan doglugyna mekan bugun Serdarjanyň. Şuň mehriban ýelasara şuny Serdaryň keme öz söwer ýary bilen bagyt toýy şeýlede şuň Serdaryň doglanyny diýär. Bir ýel çarpaýly. Serdaryň şuň ýaş toýy Serdarjan heme bagtly bol, hemem uzak ýaşa. Ene ähli mehmanlar tansa çagyrýar. Muqam Gulmuradov dowam edýär. Tansa dowam edýär. Maysa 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 zan gözlerim seni özler. Maysa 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 zan yüreğim seni küser. Maysa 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 zan